Assalamu alaykum, hormatly watandaşlar. Edil illeşer. Ähliňizi hoş gördük. Adynyň belli bolşar dostum Rüstem'iň datly tagambaryny tomaşa edýän mehman illeşer. Bugün adynyň belli bolşar. Rüstem şefat gepleşiniň täze sany başlar. Fursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyda. Arkadary gahrman serdarymyň janlarynyň sag, başlarynyň dik tutjan tutulmuşlarynyň elmidämi rawaz alman ardulap bugünkü Rüstem şefat gepleşiniň Täsanyňyz ýatyrsyn. O hormatly adamlar, size birinji bilen sag bolsun aýdýan. Siz Rüstem şefa gepleşigi görýäniňizde, soýup tomaşa edýäniňizde. Galy bersede gahrman arkadamy, arkadaly gahrman serdarmy aşbed ýürегimden sag bolsun aýdýan. Elbetde tomaşaçylara gyzykly bolsa gerek. Gepleşimiň bugünkü sanyň mihmany kim käwünde? Hemmämi tomaşa edýär. Halkatisi Muhammed Safar. Alika hoş geldiniz. Alman. Hem de sayrat bildi başlayımız. Türkmenistan'ın en bir tanıman aydınçıların biri. Kim kavun? Elbette. Damdam. Elbette. Hoş geldin abi. Hoş gördük. Enne sarılma. Ana hormatly adamlar. Garaşýan mihmanlarymyz da geldi. Halipaň aýdýşýala gerejik diýen zatlaryny taýinladyk. Halipa siz şu näme taýinlaýan? Özüňiz aýdaňyz, diliňiz bilen. Birinciden Rüstem şef açan oğucun cüstesi beyik çıksın. Näden ygmatlaryň bütün halkymyza hyzmat et. Tüýjün akarlar bilen, Türkmeniň ähli näden ygmatlary bilen. Benim çoğun pikir etdim bir ýanky bizde ata babalar Türkmenlerde koyun etinden, sığır etinden kebaplar, lüle, erteklük naharlar, näden ygmatlar pişirilýär. Menem şu niyet etdim. Oğucuňyza heme şa lüle pişirip berjek. Hemem kapırgadan kebap pişirip berjek. Ana oň üçinem diýen zatlarma taýýar edipsiň diýip, kuyruk ýağı bar. Düýäň örküçi bar. Şo düýäň örküçini näme üçin aýtdym? Şonu gaty ýerde lüle pişirenlerine şu düýäň örküçinden hem az ulyk goşýan ekenler. Şol et ýumuşak bolmak üçin, tagamy biraz ütlemek üçin soňky döwürlerde diňe kuyruk ýağı goşaýarlar da. Şoňa eger düýäň şu örküçine azyjyk goşsaň, hasam şol biziň paçalarymyzyň, şalarymyzyň, hanlarymyzyň pişirip berilýän aşpezleriň pişirip berýän nahar bolýar, näden ygmat bolýar. Şonuň üçin şa lüle diýilýär. Ine şon taýýarlar, oňa da başlamak üçin hemme zat taýýar, tüweleme pyçaklaryň dadyna tüýt firmaňa aňyry baş eken amaňa berede. Olalar muň bilen bir sygyr soýup bolýar, bir goýunyň etini şakyr şukur edip dogra bolýar. Onda Halipa şaly taýinlemana hemme zatlarymyz taýin netibeden o bassa bermeli. Ahmed siz näme etjek? Halipa näme taýýarladydy? Siz onda bugün kömekçi. Halipa kömekçi boljak. Kömekçiňe de taýyn. Kemaljan çaýjaz demdi. Gurrun ýok. Halipalar çaýyn getirip dur. Senem Rüstem şef, men öňkü bir gepleşiňizde gördüm. Induşkan etinden unaş pişiripdiňiz. Bir seredip, ne deyip bolda menem bir barsama şondan pişirip dadyryny ýetdim. Benim şon taýýarly. Onda näme? Mihmanlar Türkmençekde näme diýilýär? Mihman atandan ulýar. Mihmanlaryň haýsty ýerine ýetirmek bolsa Rüstem şef bilen. Başladyň ona siz. Berekallah. Siz müsaade etmeliýsizler. Başladyň. Halipa diýänem. Bir sunnet bir düýp ummanam. Sunnet diýip biz de düşünýänmi ýa-da iş diýip hasap etýän Halipa. Sunnet diýip düşünýän. Biznes diýilen ol soňky goşulan söz ol. Ýa-da girdeji gözlemek diýilýär ona. Sen gözüň dok bolup diňe sunnetyň bilen bolmaly. Sen sunnetyňa özüňe eýetçilik etseň, sunnetyňa eýetçilik etseň, biznesiň özü sana gelýär toý diýip. Ya da konsert deyip, ya bir yerde çıkış etmeli deyip, ya bir aydım döredip berdi ya.
Emmedi soň ele ýöne birinji başda sunugat. Adam özü sunugat bilen iş salşak bolsa, diňe sunugat bilenem bolmaly. İçini yaşamalı. Ne yaşamaly o? Hawala nemede bu dünýä ullukan bir teatr bizim içinde artistler da. Hakyky. Ahmet ağa, siz näme düşünýär adam? Halife gaty yerlikli jogap berdi. Hakykatdan hem sunugatyňy, özüňi, gözüňi eýetçilik etsen ýa aýtdy Halife. Onu ýa kıyalak halkyň özü seni tiýleýärem, hormatlaýarem, tapýarem, sen hala serpaýyňam ýerine goýýar. Şoň üçin esasy herkim öz işini etmeli. Herkim öz işini etsen, şonu yerine düşýär hemmeden. Herkim öz başarýan zat netse o da menne mesele aýdymçy bolup bilemok. Meselem aýdymçy bu tonu girip bilemokdary. Dogrusyny aýtsam, herkim öz işini etse durmuş gözülleşýär diýär. Hakyky şol, hakyky. Gözül bolýar. Owdunlaşýar, dogry dämi? Dinleýjem bolmaly, aýdýanam bolmaly, beýleki işledi işlemeli. Her öz işiň özüň gyzygy bar da. Şu biz goýunyň iňi ýumuşajak ýerine alyp, şoňa birazajyk ina sygyryň etinden hem hökman goşmaly. Kaçamada. Çocuğa koy. Şuraya şey deyip çık. Al ya. Bunun yerine koyuyor, çektirip. Halipam, ilkinci sapar bir näçinji ýylllarda bir takminan näçin haýsy ýerde bir ilkinci bir sahna çykanmakda näme haýtaýdym ýerine ýetirdiňiz. Şo warda edip berseňiz bara. Ana inji uçka. Halipam inji uçka zemellana. Maňa inha ay şunun Buyruk ýagy. kuyruk ýagyny o. Şunun şunu goşdyk. Normal bolýar hawa. Şo tomoşaçylara gereklidir Rüstem şef ýeride kelenen bolmaklar rahmanlypdy. Dogrudan mısın? Hawa. Nire gittin? Doğrudan hem hakikattan birsin. Birden bar ýar, birden ýok ýalaydy. Indusi ýaza toýdyk. Öyle mi? Hawa. Halipanyň hakikattan hem haýyşyny ýetilýänlerden tüsürükden yerine ýetirjek bolup durdy. Duyan örküçünden hem adı olacak garmaly. Fizi olmak için, yumuşak olmak için, tagamlı olmak için, hökman biraz tapılmasa kuyruk ýagy bilen erbet bolanok. Onu mamız şarlı olmak için tapmalı bolýar da malipa. Elim tüýjülügüm gerekdir. Ola düýe Her zadyň özüniň bir tagamy bar da. düýanyň hem etiniň satylýan ýerleri bar aşağı. Yani Halipa mihman atandan ulluýar. Ondan bir gelýän mihmanlarymyza, geçenki sanlarymyza Rüstem Halil bilen gepleşip etdik meselem diýeli. Şonu jany balyk tutup getirdi. Şonu balykdan tuşurtdun, dogry dämi? Hala uçurdy. Hawa. Şonu da edil hakyky jany balygy tutdy, getirdi, arastalady. Gözüniň alna da ýa. Gözüniň alna. Soň şunem Rüstem şef tabi. Ahmet. Hawa Halife. Maşinkanyň hany bir deşiklerine seret, Hemme zatlar gaty kiçilerine duran eken aýby. Taýarjaga şunuň nemesini, setkasyny azıcık ulýaragyny goýmaly bu. Bir azıcık derä çalşyp, munundan Halife taýin. Etini gurasaň taýin bolsa, men şunu Ahmet'e geçir. Ahmetcan gow edip çıkar, getir. Yumuşacık bolsun. açılsalar gelsinler zirana benim loğurda dünyam yazmana dünyam kazmana
Näçe näde sende gülüm şonço ağmağa. Zaki tamamlar Rüstem Şeref bilen Ay berekella, berekella. Boş verik. Ne bir azıcık rakap gerek kahramanlar mı? Ha bol Halipa. Herkesin. Ona çelli. Tak, ona çelli, ona çelli. Halipa ine kahvın ara. A berekella. Ene. A berekella. Aha. Tut yok, saat yok. Men aşbarlıkta diyecek geldi bir kısrak bir multfilm görüyorduk. Yöne tuvalemi Rüstem Şef'in o bir koknusuna hemme darpa al Halipa. Berekella. Et sucak aşamadı. Şu ilmenin toya elme mikrofon alıp toya çıkarma 50 yıl oluyor 20 yaşında. Tuğulama jubiley yılla. Jubiley yılı o. Men jubiley yılı. Doğrudan Halipa. Şoňa da albom tayarlap otyr. Albomun adı 50 yıl. 50 yıl oldu. 50 yıllığa 50 yıl taknadı. Şu 50 yılın içinde döreden aydımlarımdan papuri edip ya täzeden yazıp şol aydımları dinleyicilerimize bir Ödürlersin. Ne için o yattatma için 50 yılın içinde en saylanan aydımları täzeden albom edip şu at işläp otyr. Hur köp bordun. Tomoşçulara da gıdıklı olur diýip umyt etýän edip bordu albomuň ady 50 yıl olur. Doğrudanmı Halipa? 50 yıldan sonra diýen o. Ay tuğulama. Bolu bilýär. Halipa menne bir gıdıklanma wada. Meselem derek boylar meňde ýarçyna aş aýdymyň çykyşy barda. Näil çykdy ol? Burdan kim masrat berdi? Özüňiz burdan ilham bilen döretdiňiz. O aydym Afganlaryň aydymy, Afgan milletiniň aydymy. Onu täjik aydymçy bir dünýä belli täjik aydymçysy. Ýöne ol aydymyň şeýle bir sözleri oğdan eken men täjikde bilemokdym. Bilemok, şu adam bilemok. Ýöne haz oğdan bolansoň şirine diýip yaman gowy gelişer şoňa diýip aydym dedip çykdy. Bir ýyldan bir iki ýyldan soň gyýdym bolup men gyýdymyň adynda ejesi men gyýdymyň adyna şirin goýjak. Ne onu Halipa. Şey diyorum şirin garly aydymyň ady şirin garly gyýdymyň ady şirin garly. Vay aydym gaty oğdan lirika söýü barada men türkmençe özüm bu ýazdym goşgularyny. Fazy ýöne ýanky diýişmýäli. O faza Kazaklarda da var aydym aýdýan, Özbeklerde de var aydym aýdýan, täjikliň özünde de var öz dillerinde şo faza aydym aýdýarlar bar. Dünýäde başga ýerde ýaşaýan täjiklerim aýdýar. Se dünýä belli aydym. Şu meň beren soramy başga gipleşikleri berdilermi? Ýadymy düşene goý. Şu soru hasameter sebäp hit bolan aydymda. O hiç ýyl burun ýok oňa. Şu adam ýaşap berdi. Ene meselem diýen agam sen aýdym. Ýagy şene da 3 ýaş sene edip bordy gyýdym. Turony saatda 8-de. Ýagy şene damdan diýip turýar hakykat. Edir şol aydym men bar, Halipaň aýdyş ýaly bar. Näçe döwletden her kim öz dilini aýtdy. Ol atdyna daşary ursady. Aslında bir şu Amerikan bir oglunyň bir aýtdy, onuň soň Selena Gomez bilen düwede aýtdy. Onuň Sonra hit boldy da. Ýöne aňarda bärik gelmäkä men bärden bir haladym da şol atdyna biriniň haýşy üçin aýtdym olaydym. Men temamdan daşrak men başgarak aýdymlar aýdýar. Ýöne netibe bi. Ýöne aýdymdan soň bildim men şol aýdym hakykatdanam men aýdymdy. Halipa bu näil azaly ýa-my? Nimet nimeli gowy beýlemeli. Şol ýanky Kömek edäýin. Ýok, şu bir adam. Gelip bir mihman çağırıp özüni işletip duran ýa bolsaň bir hile. Damdır. Çemçe. Buyursun yoldan. İki çemçe damdır. Dam. Yine dam. Bol. Ay sağ ol Halipa. Ya hemme yer dullun ya damam. Yine Ferit çördü bir daha da içecek. Rüstem. Şu lüle. Soğun koşuyanlarım var. Men koşamam. Soğundan kaptandan gerek olsa ýeten gowolya etekan is çykmady ýaly. Şoň üçin soğun men koşamam. Ondan men kaptandan bolja salat bolsa gowolya. Matal üçin bu adam jamlan. Sen başlasana. Men odu yak bereyim Halipa. Odu yakyp derre uşagyr şugur. Kaptanım dimogy men taýarlap bereyinmi? Yeni bir da belli geçedim aýlapy. Bir Ahmed Aten şeýle bir netibeli adam da tuğulamala ha. Doglu şalulu. İmet miyetsere diye Halipaň eline. Onu da şular ýa döwletden adam eline. Damdır.
Damdır. Damdır. Bol. Doğulan gününe şal ülüymek netice. O da olan bunun kutlu olsun. Awa. O da yaşan. Doğulun mutlu olsun. Mehriban tomoşaçylar Ahmet ağaň doğulunyny ödüm gepleşigimizde doğulununu berdi biz bile belli otur. Adam yeni bir daha da açacak. Şöyle gelip eyyem eti daha doğrap indi pişirmeye yolunda aydiye doğulun onun. Düğün aydan orada bolca ağacı değil mi? Biz onu ertir gelirdik bugün yerine. Yani onunla da doğulun mutlu olsun. Bir çemçecik duz pes sepele. Türkmenin toyu goşa-goşadan gelýär yani. Olam bir begençlik günümizde ağamyň doglagyny. Hava kovunu kavat geldi. Rüstem şef, Dinleýän. bana bir bıçak verdim. Hormatly adamlar. Teredin. Näil ussatlyk bilen halipan kesýänji gapyrgaçyklary ýaşadyk. Ene dudum gerek görse. Bu gurrundan gurrun çykýar. Türkmen halky toy bayrama, bay halk. Nesip bolsa Rüstem toy hyzmatlary barda bir gowy bir işin uğruna bardy. Bir näçe toylarda da bir näçe bir toy hyzmatlary bar, uğruna perjiler bar. Şo barda aýdyp bersen nähili bar? Kemazan öňden bir Rüstem şefin hyzmatlaryny men bilýän. Ayper toy mekany bar. Hawa. Ondan başga da meniň arada bir tön geçenimde bir halipalanmada bir aş verdik şonda da mene ýutut Hyzmatda bollar. Hyzmatda bollar. Sag bolsun. Başga da çağalanmaň dogulanyny bolýar, başga da bir şuňa toy hyzmatlary bolsa, belli restoranlara ýututýan bir näme Aypera ýututýan. Başga da gül demeýin ma, olara da ýututýan dogry. Kema? Menne bir maslahat da öňden bären bir sanjamdan maslahat etdi. Öň bir kerek tagy konsertlerine baramda, şu gurrundan etdi. Töle bir sen adam brend bolup bar. Awa. Rüstem şef diýýän istew köpür. Şu istew köpürde diýmekden trend bolýan, onuň şol trendine belli wagt saklayan trendine bir moda diýmek. Onuň şol trendini saklandan soň näme brend urup gider. Hem egler şol ýa. Hen şu wagt bolýar adyna bir daçak aşak da diýädim toy hyzmatlaryny näle. Nesip bolsa onu şu aprel aýy ýetişdirjek bolýar. Şu aprel aýy nesip ýetişdirmek isleýär. Awa. Ýürüýte diýdim da şu ýigirdiň aýagy diýdim ullurakdan tutýanlygy üçin biraz nemeden bir. Awa. Aýana işler az, güýşünni täze ýaky. Gördün ha başga proýektler medel otur. Awa. Şoň üçin nämeler işimde bir näme tapawutly rahatlar etmekçi. Rüstem şefatly toy hyzmat açmak. Onun dizaynlaryny şuma daşary ýurtlarda işleýän otur. Nesiplerden. Aslında ataketki oğlu halal. Aslında da ömrünü halkın hizmetinde. Ay bizim. Sen yönü öz başına hükman bir açmalı. Ne bu şun öz gepleşine yem. Teğe sıralım orada yem ne esnaf otomuşu kadanın tanallığın hat tanimarlığın arttı. O da bizim tamamlan bir deyip gördü daha aşkım. Onun neyemeler bir açık bir başlar için neyemeci. Şuna ait verdin mi? Herkim öyle şu sunğu işgarlarına ayratin gözüden. Neyle oyunu onların oturuyan yerlerini. Oturuyan yerlerini başqaraq etcek. Dem diňizin artanda bu aýdymçylyk ýani gutlugy bar ýalar, onu dem gruppa bilen baran dem diňizin artanda gutlugy bar onlar gelip çalışýança bir ýerine diňiz almaýlar bir ýerde. Diňiz gerek. Ýene bir zat bar. Ýene bir zat vilayetlerden gelýän başlar. Ana şolar arkan diňiz almaly boly, irak gelýärler. Toy mysal üçin 6-da 7-de başda olar 4-de gelip bilýärler. Şolaryň islen naharlaryny Allah şu sebebi ol toyetine de kebap ol toyeti ala dediya da başlan çağırdı hezet hormat etdi bir toyuna çağırdı olin toyet ala dediya olar warada toy eýelerini şolardan hem dinler. Şonu da adetden uçsuncan men bir badaydı. Şonu isten ana şu tuğlu mürsüm nemetinde ýaky şu toya gow geçdi diýerlerde hem eýem hatan bir şunu da adamlar bar şeyler.
popüler tanımar bolýar. Aňarda barbamaydy diýip, taýda daýdy diýip, şu togo boldy. Gijek bolar üstünde kemran ortan demdiýinçin ardylar, bagşylar näme küçük öňünden bir. Men onu düşünýän däl. Yani olan bir popülerlik üçin onun aýdýa, bunun aýdýanlygy däl. Şol adam, şol bagşy kimden bir iş etmä barýar. Hyzmatda da ki. Kimden bir iş etmäne barýar. Menem şol toýun göwün tapmaly, bagşam ol göwün tapmaly. Men özüm bilen diň goramsam, men şonuň gadryny biljek bolýar. Ana şol maksat bilen etjek bolýar. 2-3 saat öňünden ömür gowur tagam taýarlap näme diýe? Çapy taýarlamalar. Köňlerimizde wa şuma ýürüýte bir naharlaryň, bagşy nahar diýen eýär, nahar bar. Palawyň düýbi, ol ýer taýyn bolýar. Täze şo bagşy nahar diýip taýynlanyp, on bir bagşylary man ýer gelen bagşylary ýydyrilýär da odamlar. Diýje olýanyň bir bagşylarymyzy, o sunga diýişkärlerimiz gadyrlamak isleýänler. Laky tagamlar rüssem şeref bilen. Ahmet ağa, tuğulama yaşlarımda, perzentlerimize bir täze bir aýdym döredipsem. Oğluma penda atdylar. Islenlik bir qakan dinläjek dady. Islenlik bir qakan öz çağalaryna berjek wesiýet diýip, terbiyesi şol aýdyma ýerleşdiripsiň. Şon bir mena iş bilen kimden bir satys bilmänýärsa şo bir nesibeden satysdyk. Bir joy dinlärini otyrdy. An bir joy bir şon. Birje kuplet. Hani? Ey perdendim sana nesihatım var. Yaradani tana ile bilgin. Yaşayış bu yaşı arzuları var. Mertebemiz gelin dinini bilgin. Ay nesihat bilgin. Kalandan mara hemme platformlarda bar. Ne dip bolsa inşallah dolum raýdyp beren häzirlikçe an Halipa da geldi. Gel Halipa. Laky tagamlar rüssem şeref bilen. Oğlum kakırat ölçep qaytdım, bol program Taýyn. ayar bolýar. Demin etdim hawa. Ay nemede bar. Ahmet ağa tawjyrsaňyzam. Ay Ahmet neme bugün Eden rajdeniýa taýýar term. Degecek ha? Yani iş buyurmaly. Ay boş. Ne bu ýakbyr? Maksatlar barada halifada. Halipa yan qyýdylatlardan gatygy habarladyr. Maksatyn o işlerlerine goýjak hormatyny, şoň üçin mara qalanny her aňyrda şunýanlara çelleget gitleşär. Aňyrda diýýänimiz ýa qyman gazon amyrda, hanan etlere taýýar. Nemede taýýar. Diýip çık bir odun atdaryna. O bişirlerini. Gelýän bagşylar aýratyn yer taýýarlajak. Hawa. Bagşylar hyzmat etjek diýdiňa. Hawa. Bu Usvat Halipanyň özüniň tagamlaryndan galýar. Ine diýip tapawut berin. Eýýän görem arajyk wagtyň içinde den şular ýala halipalar mihman çağırıp bilýän bolsaň eýýän den maksadyna ýetdiň diýip. Hawa. Laky tagamlar rüssem şeref bilen. Ahmetcan, sen salat pişirecek diýdim. Şo salatlar sen pişirmeli. Daqıştır şompulma, ot yan kutorman kadak. Rüstemcan senin lülani şompuladak. Ondan odu peterdak kazan üstüne koyar. Son qalanam yan kebabımdan fetka koyup çık akurat dedip odun üstüne verirsin. Ahmet ağa, neme diýän ha? Şu dam marada bir şu at barda himmede çıktı. Hawa. Bir diňe bir maşyn çykmady ötýän ama. Ayın oğlum çıkar da inşallah. Ay Allah ýolurda çıkar oğlum. Şu atların başı, brendlerin başı ne? Halipanyň mara yaş döwründe şol ýanky bütün gelin ýyllarymyz köýnük dikindiler Halipanyň alany. Ha, howle Halipa. Aqstakal bir köýnük çykdy bilýärmi? Oo. Bay gelin ýyllar bar türkmen gelin ýyllar onu. Nereye edip giydiler onu? Sen näçe ýaşaňyzda şo wagt? Men mara 10-12 ýaşdamda. 88-nji ýyl. 88-nji ýyl, bilen 90-njy ýyllarda atlar ýadyma düşýär. Men şonda 7 ýaşymdadyм. 89-njy, 88-nji ýyl çykdy da şo. Aqsakalli
Koynuk. Köynük çıktı. Ay bir devam et. Yok. Şov olmasa bolanok diýdiler. Bu Halipa şowarda da aýdyp beren kyn bolmasy. Gyzyklyja sowar o da şu. Şol bir ýasama zat däl. Men bir gezek bir şäherin içinde bir ýerde toýa bardyk. Odan ýanky Rüstem'iň aýdyşy toýa gelse bagşylar gelse bir çaý salyp nahar berýärler da bir aýratyn ýerje. Oşona girdik, onun giren yerimizde öýlerine men suratym durun eken. Şu sakarlyja, gitaraly, ýanymda da gyýdym. Şu surat durun eken. Ondan gyýdym çykarýan daýda biziň ýanymyza girdi. Ak Muhammetcan dedim, bir gawat gelip aýdaýyn ýep gördüm dedi. Men dedi ömürümde bir mata satýar. Ondan dedi bir daşary ýurtdan mata geldi bolyn. Hiç geçen ok. Muňa adam goýup bilemiz ok. Ondan burdan dedi kapıdaky men öýümizde surata gözüm düşdi. Wuy bura akşam sakally Amerikan mı koynaga dedim onu gitti diýip. Enne toýa gelýärse bir. On 4 renki vardı. Ýaşyl renki, gyzyl renki, goýuk açyk renki, goýuk dok renki. 4 tane renki vardı. Enne toýa gelemezde ýörüýte bir koçan gyýdy gyzylyny geyip gelýär. Bir koçan gyýdy goýugyny geyip gelýär. Onu toýa gelýän onu äle moşarýarlar. 3 ýyl 4 ýyl dowam etdi şu. Moda bolar çoň üçin bizim ýaşulymyzda çeli bilýär onu. Onuň odaýda diýär men onuň bir 3-5 ozan konteyner hatdym soň diýär. Soň bir marly söwdegar gawat geldi. Ağam seni görsem burada at gurrun vereyle deyip gördüm deyip. Benim ne mi gurrun verecek? Ay men ne değilim ama şu matası uzatı ne diye. Ne dedi geldim dedi daşarı orada. Aynı Orfiyada da misalçı. Geldim dedi oğlum. Şu bağların matası atılayan bağlara kol oyladım. Onun önümden bir 2 tane ort çıktı diye. Друг, откуда приехал? Ашхабад, Turkmenistan. Aksakal нужен deyip diye. Benim düşünmedim diye. Ne? Ço? Aksakal нужен. A ço takoy? Ay, bu bilmeyen ekeni gittiler diye. Ondan ben son bildim diye aksakal mata çıkıp dıra, şondan alacak mı deyip soğrayan ekenler. Şu yerde de var eken ya. Şu yerden alıp geldiler, ol bir yerde yok o mata. Daşarı yurttan gelir mata. Ondan şu daydı ayttı da, ben deydi şondan gitti deydi, şey deyip at koydum molin, ondan bir 5-6 konteyner satanlar neydi ben o matadan tuğurum. Hem Türkmen gelin gıyıları 3 yıl dine şonu giydiler deydi, akşam sakal olmadı. Yok man Bukça'da da olmalı, köyde de olmalı, bayramçılığa da, Kurban bayramına. Döwlet dillen döwlet ýokar diýilýär. Halipanyň aýdymyny aýdyp, näçe aýdymçy şu wagtda sen çörek. Indi men gutaramok ente aýdyp bereýin, ondan Ahmede berer gedegi. Indi bir gün konsert berýär. Gelir şu bizim matany görem de oga ente. Onun Nur neresi vardı? Nuri Nazarov. Ne alıp barjymyz. Onun geldi bir soraly konsert dolu, zalın içinde yer yok, daşının içinde. Soraly şol akşam takallyp doğrudan çıkıp durm mata. Eger çıkan olsa näýlik bilen bir gözümizden görelip birinji tapar ente eşdiýatly görem. Şon diýip mikrofon allar dedim, aýt dedim. Eger gelin gyzlarymyň içinde şol matadan koynak geyip tiktirip geyik gelen olsa fahna çağırýar, biz şonu görjek bilen göretimiz gelýär. Köpden bäri eşdiýat görem ýok diýip aýdaly soğutdan bar diýip aýdaly. Näme soğut berer? Fiştat ýok, taýýar däl. Onu bizim bir afişamız vardı, suratımız, konsertler. Emmemizin suratımız durur. Şoňa diýdi, emmemiz gol çekip berýär. Indi şey diýem, konsert başlamaňka ýlan etdi. Eger şo koýnakdan geyik gelen gelin gyz bar bolsa, kim bolsa çyksa sahna, bizem göreli konserde gatnaşýanlarym görsün, hem de soğutdan alyp gitsin diýdik onu. Ay dur çıkarak birden aňyrdan bir ay tuwelemek, daýa Türkmen elini gelýär da. Özüm göğünü, açık göğünü geyipdir, hatam oğudunu. Ay şey gelip sahna çıktı, bahar adamı biz görmedik, katkâne eken onu. Çepek çalıp, suratımızı berip bizim sonunda gördü. Ondan sonra toya var ya, yani göğü kızılı sardı deyip, 4 renk var. Näme diye, Koççıgıdın diye Münzanak adı olurmuş diye. Ondan şeylere kolpson,
Söwdagärler soň başga da bir topardatlar etjek boldular. Palanyň burny, onuň çümmügi, munyň manaly diýip bolmady, hiç de geçmedi. Sakallan galanda ýöremenler-de. Bir gedek bolýar şonu ýarlar. Hawa. Halipanyň ýa. Näde Ahmet Sere diýermi? Yanaýmasy ne? Yanaýmasy. Özüňden bir daşyndan bir suňutdan aslında şuňal satyk bardy, kirlenmediň meselem mata satyp daşyna bir hobi ýalyjak. Ol her bir adamyň hobisi bar. Mende 75-nji ýyldan 92-nji ýyla çelli toýa gatnady. Ondan gözüňe götüriň de epesli ýyl ýada diýä toý. Ondan şo biziň toýa başlap gidýän döwrümizde şu döwre çelli bir ýaňy ýakynda bir hormatly gahrman arkadaşymyz oňardy muny toý mekanlaryny, wagtyny, hem bir tertibini da. Ýong beýle däldi. Ýong toýa barsam gündüz 1-den saat 9-da barýan, 3-e çelli bir aý diýen, 3-den soň 5-e çelli diýince alyp 5-den soň başlap näçede gutarjak hiç belli däl toýum. Tüslek bolýar. Daň atýançady gidiyor. Teleskalar, yeneler. Teleska, tok, kışda da soğuk. Yağış yağıp durýar. Awa kıyındı da. Ondan ben 92-nji ýylda bir 3 ýyl ara berdim, toýa gitmedim. Ana şonda her kim firma açdylar, kampaniýa açdylar. Menem firma açdym. Firma açyp 6 ýyl işledim. Benim firmam. A studio firmasy. Özüm Moskwaga gidip studiýa getirdim. Birinji gedek Türkmenistana hakyky ses ýazylýan studiýa getirdim ben. 16 kanally hem özüm lent içinde en gowsy da şu bu atkylar hem sıfırawy. Lent içinde kyn lente tapmaly pastaýan öyle elmedama. Hawa. Şoňa studiýa açdym. Ahmedem geldi şu studiýa. Hawa. Görendir studiýany, ýaşam boldy bilýändir. Hawa. Türkmenistanymyzdaki ähli halk artistlarynyň da köpçüleriniň hem aýdymlaryny 93-nji ýyl, 94-nji ýyl, 95-nji ýyl men ýazyp berdim. Gasan Mamedowyň fazlaryny. Aýkan aýdymçylaryň atlaryny birini tutup birini tutmasalar, diňep meňe ýanma gelýärdiler-de. A studiýada nimeden işler? Men studiýany pul gazanmak üçin däl. Şu öz şagirdlerim gelenine şolary bir zat öwretmek üçin hem aýdymlaryny düzeltmek üçin. Ne Döwran Saparow, Kak Şaman Durdiýew, kän atlaryny tutsam gaty kän oglanlar. Men studiýamdan geçip gidendirler. Ondan bularyň köpsi gelenine ýa tutmany başaran okdy. Ellerini kagda alyp, "Beňamada, hada, bolanok kardeş. Onlar bolanok. Bar öýüňe git, 3 günläp ýa tut bolýan, ýa tut, gelle gözüňi yumyp aýtmaýdy. Manysyna da gowy düşünüp, sen aýdymy giren soň sen obrazyna girmeli aýdymy. Men bir gedek Kerkide bir konsertde Ejemcan ýene aýdyp ýerinem satirik oýnaýar menem ýanky arkasyndaky jaýda baryp bir çaýlar içýän da satirik oýnaýar. Şonda bir oglanjyk geldi. Halipa diýdi bir garryja mama seni görjek diýär diýdi. Menem gelsin diýdim seresem aý dogrudanam. Bir 80 ýaşynda, 85 ýaşynda garryja mama. Gelýärmeden wagt diýdi, balam diýdi. Men şu kynam boldy çykyp geldim şöýrek diýdi. Ejem pahyr ýaman ýeri ýok bolan eken ýatan ýeri ýakty bolsun diýip. Menem ýok daýdy men ejem bar ýok bolan ok diýdim. Wy onda näme üçin diýdi baý diýýär diýär. O pahyr şon düşünüp durur, ejesi ýok bolup şona şoň üçin aýdýan durýar. Şoňa şol. Ene şol diýjek bolýanym, şu aýdymyň şoňa obraza girdim. Şo ay öz hakda diýär diýip düşünýärler, köp aýdymy. Ýöne kän aýdymlar bar, men öz durmuşyma gawatrak getirip aýdýar. Ene misal üçin o Karahanny bir aýdym çykardym, hatar kerwen gelýär, kerwen başy Karahan bilen. Onda men öz maşgalarym bir gidip barýan kerwene men berdim. Gündüzler ýol, geceler dinç. Zenana teredip diýdi ol, ýol garaňky, ýollar garaňky. Durmuşum barada. Ya giderdim bu yoldan, beýikli pesli, käte säginip men käte kuwetli. Kim aýtjak dedi. Her kim göderdi özüne ýetik. Hiç kim sen ardyňa diňlejek adam ýok. Gurlaber hiç kim diňlemeýär. Diňlesen onu dugurlaryň peýda ýok. Indi şol ýaky matadan başlap gör Söwdaga geldik de.
Gurgun çıkıyor. 92-nji ýylyň 3 ýyl men ýankyny goýamda firma açdym. O studiýa açdym. Studiýaň daşyndanam sowda satgydan bolýardym. İşletmeler firma. İşgärliňe aýlyk tölemeli, onu etmeli o. Ne şeyde 5-6 ýyl men sowda bilen işleşdim. Soňundan sowdanam başarýan adam soňuna çelledi. Başarmaýan adam wagty gelende borly. Ondan görsem toylarım yeni kaçtı diyorlar da ho. Gel birinin hem toyuna barsan görünsen ökman ondan gelmesine de gitmeli oluyor. Alipam. Biz bir lülöjük dözýäk ha. Haýdymjyk diňesek. Şeýle pikirlerim da. Gitarada bir manganyň apdalyna. Slatly talamlar rüssem şef bilen. Ama niye fihat göster? Atam şehit yerdi ilgunun aldap, gezmegin dünyada gezmegin bağlap, ağlasamam gözüm yanında ağlap, namattın göz yaşım gizlegin bağlap. Ağlasamam gözüm yanında ağlap, namattın göz yaşım gizlegin bağlap. Benden işim getirip Comar bolcuk bolmeyle gödüdüm Yetmedik bağını elim uğudum Şol bağın bilesin yolmağın bağlı Yetmedik bağını elim uğudum Şol bağın bilesin yolmağın bağlı Yola çıkmayı dostum kimligin bilmem Suğa girmeyi suğun çoğluğun bilmem Yalandan ağlanan yalandan bilmem Göklemde çanını sözlüğün bağlar Yalandan ağlanan yalandan bilmem Göklemde çanını sözlüğün bağlar Topraktan ayırmayım anlay derimi Ağzım olsam benim tutkun serimi Gözüm yıkılıp öldüren yerimi Din yıkılmalı yani düzlüğün bağlar Gözüm düzüre göz yıkılan yerimi Din yıkılmalı yani düzlüğün bağlar Namattan göz yaşım gizlegin bağlar Gözlemde çınımı gözlegin bağlar Yürek kula, yürek kari. Hayla. Oh. Rüstemcan ne yamaydım ayıp beri? Ben doğruyu aýtsam, şirin aýdy. Gowar ýa. Derek boylar meňde ýar çynara Ýanaklarym meňde balmanara Günnüzler görmem meni giýje barla Owadan malayım şirina Günnüzler görmem meni giýje barla Owadan malayım şirina Yetsek bu şahani korkutup beni Ağlık belin bile güle güle Kara saçlarım çakır şemalay Kalgadıp yaktınla şirina Gerek boylar meňde ýar çynara Ýanaklar meňde balmanara Günnüzler görmem meni giýje garlar Owadan malayım şirina Günnüzler görmem meni giýje garlar Owadan malayım şirina Oy ýadygar gansam aýdan sözlerim Şama makul bolup gözlerim
yanlarım Şonlara kendim şirin Direk boylar bende yarışmara Yanaklar bende vançanara Ümmi ver görmem Ovadan alayım şirina Ovadan alayım şirina Ali bab, näçinji ýylda ýazdыңyz şulay? 82, 83. 83 ýyl. Şu wagda çelýär. Ha, 50 ýyl bolan. Näme? Aýdy men bir adam ýaly ýaşy adam. Ana Ali bab, lülemde men taýyn bol. Ha, mun şor bolýar. Bismillah deyip bir çek bakalı. Oradan uçutmam. Ana olanlar şuna şalüller değil ya. Man kaptanına pamadorcuda Michel Polya gerek bolsa. Bir yana neme yankı neme saladım. Dumok. Dumak bir şey kaptan. Dumok sürdük. İşte yanına. Hala aynı mı? Hop. Nereye bakıyor? Kaçırayım. Aha. Gelin ha, hani Kemalcan, Ahmedam. Aýnalar. Ahmet ağa kömekleşip gelen. Ana hormatly adamlar. Ahmet Saparov'un elinden mandat. Burada sana bir sen tagamcıgınlar şunu bir dadık kurşun. Maňa da dadyk görer. Rosen toňu karaş. Ortada durgaz da. Ma. Öyle. Arzu etdi. Ana geldi. Yo, dumok bir yana. Kapırgazga. Han görülen. Ver bana programı. Olur. Ferana. Marnov. Açık olun dedim böyle pişirin. Ne? Marnov. Pişirin, kebap pişirin. Beval erka adamların yeri tüyücü oluyor. Sağlamda bir şey verin. Dünyanın ırkıcını koşmanın yağıttan çıkarma. Ali Bözan ellerine sağlık. Zlatly talamlar rüssem şef bilen Salam, ve aleyküm salam. Salamdadır ehli hayırdan başı. Salam, ve aleyküm salam. Evet salam verin adamlar. Oğulno salam, Allah'ın sözü. Yaxşılığın başı, oğlumun gözü. Nurdan doğursun diyeceğim dünyanın yüzü. Anam bilen salamlaşın adamlar. Ananla. Salam. Aleyküm salam. Salamdadır ehli hayırlın başı. Salam, ve aleyküm salam. Berekallah. Birbirine salam verin adamlar. Salam, ve aleyküm salam. Salamdadır ehli hayırlın başı. Salam, ve aleyküm salam. Birbirine salam verin adamlar. Berekallah be. Ay. Ömrüňi de gordun ha. Bir sebenden ya kıdamdan ayıp verin, onun hediyeden on açını bir şey. Aw, häl bir haýş edipdir. Aw. Edile. Azıklanman bol oryan aydım. Emme yaşların sağların umman bol oryan aydım. Biri damda. Şöyle edersen şu kanalı spor da bol ya. Şimdi var ya. Ha. Yine dam. Yağış yine dam. Yağış yine dam. Uykucu köyünü yediler yani dam. Oy dam. Gönlümü diyar onun tantedisine boluşunu hayran na. Zalayıcı hareket oy. Dere da oy.
Çalay zeyreket oy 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 oy. Aha. Ağam. Çaynam dural Halipe Cana. Ana Rüstem Şef. Ana Rüstem Şef'in bakanını çiğer var namdami. Canın sağ olsun. Rüstem Can tuğuleme. Berekellah. Bu casıl lüzumda mağdur. İyi. Hava. Ana içine geçip un nasıl içeri? Ha, Rusumcan. Ona hizmet eden Halipe'nin yürütü karşı. Zlatly talamlar Rüstem Şef bilen Ana hormatlı adamlar un naşımadan aşınatlı. Netivelerinin edir bu puan 5 minutun tayin oluyor. Yürütü akış kalima karşı. Ana hormatlı adamlar akış kalipan illerlen tayinlan şallösün. Kapırga kebabı yedil edip çıkıp açık kovada iyilik. Şimdi ruhsat bolsa Rüstem Şef'in hem unas tayin var. Berekellah. Rüstem senin bir kaçtın var. Aha. Şol una şeyinin incuğun etini bir tarikacığı çıkar. Ava. İsfuğunun bir tarikacığı. Var. Mesela anan uyveren unas ruhsat mı? Ruhsat Allah'da. Zlatly talamlar Rüstem Şef bilen Hormatlı adamlar, Halipan yürütü xahişini yerine getirmek için hinduğuşunu, incuk etini acayınca çıkardık. Ne olsadır, netivelerinin çoğuracıklarını koyup Ha berekellah. incuk etinin et çağışları, akıyıp çıkmış senler. Çoğuracığına var. Yankı kebaptan son gözümünü getir ha. Allah anam. Şalülü döndün. Kebap döndün ha Halipe. Şu nahar yenizi, neyden ırmat yenizi derman deyip yiyin. Ağaç men doyun deyip de derman deyip yiyin. Şu derman deyip yiyin adınızda mı size derman? Ha ol Halipe. Derman mı? Noşu. Hemmemizi. Hemen. Ha, ve zaten. aslında bir yerine derim. İnsanın köpse derman neyle oluyor? Aa, uyarlı oluyor, böyle da. Öyle mi? Hadi koyuyor da o zaman diğerleri sana. Dermanı hem adam derman neyle. Ana oturuyor ona gül düşünüyor o zatları. Gerek yok. Şu yılgırsa yanlış dedin acaba. Eğer yılgırmasa gülüyor. Doğruluğu son. Hava. O gücü seride o alta çörük yemedir. Yonu kızmaz hep yapıyor. Zlatly talamlar Rüstem Şef bilen Ana hormatlı adamlar, unaşamda tayin varlı. Buna bir halifeler bilen bir ilk koyup Ulu başlar han Halipe'nin. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Malaliyet. Maşallah. Hani Buna şef deyip şuna diyorlar. Doğudum yerine, soğum yerine, yağım yerine, burçom yerine, hem de yerine. Halipe hakikaten hem ne emelliğini bilen eken. Şu görününün, daşından görününün biliptir induk uğnaşının katı tüyücüdüğünü. Ellerine sağlık Rüstemcan. Halipe sağ ola şuna iğnemi de sen sebep olun. Senin isteğin Hudağa şükür görüyor musun? Şu uğnaşı iyidir. Rüstem Şef ellerine sağlık. Neme de yakış ha lülen yedinin uğnaşçı işler. Dermanım odlama aptega da gidiyor oturma. Reis kaçaydamda, bir söz bilen aydamda bal. Ana yine bir da bellak geçetim ya. Aqs Halipa bu adam eyyam bir gowi ervet deyip bilýär. Gowdal zat öwjek adam däl ama näme däl? Seredin. Seni uyan gol derdi abi. Käwa bolýar. Ya yok lan hiç gol derdi abi. Doğru baha verme. Yo, öwlenok, dogry aýtdyňyz ýöne. Umuma käwa adam yüzü üçin ay gowunden ýetişmäne o gowy diýip bolýar. Yani hakykatdan bellak geçer. Şul onnas hakykatdan dogryny aýdan näýle? Ben hazır Hiç tağam naydayın? Tağam ne? Kaç. Nasıl? Yani oraya mı? İnce vazir de o. Vietnam'ın tallatları olup yerdedir o. Canım çarşı oldu.
Yani tüm kurcayı bağlığa çekip çekemeli tüyüreydi. Ol etem şoňal bişmeli unaşyň. Ondan etin yankı näme ettin eden oldan unaşyny. Föret edene medliye unaşy, oyun etene medliye unaşy, towukdanam jüjüdene medliye injukdan olanda. O tinimeti başga da. Agam başga bolar, şireyi başga bolar. Berekellah. Men hiç de sözüm yok. Dine 10 bal. Maşallah der malmol. Şu nigmaty bize ihtiyarımızda iman içmäni nesip eden Allah'a hamd bolsun. Şu günler, şu prototlary, şu oglanlar, şu dostlar bilen iyip içmek. Protot da bu dowr, nigmat. Allah'a hamd bolsun, Hudaýa şükür. Käbir bolýan Ahmet aslında da käbir toýada baraňyzda şeýle bir adam bolýan şu göwnüň turmak kyn. Şu toýuň iýesiniň göwnüň turmak kyn. Dogrymy? Ýöne şol kynçylykdan hem geçerdiňiz bolan özüňiz näme duýýan? Gaty Bir dertten diýen näl duýasy. Bizim gepleşigimiz eýýän bir hepde bär öňünden kirlenip bersäne, Halipa gelmeliğine, o nokkunçlarda şular bolmaly. Şoňa çelli men şuňymda çelli men pikirlenip. Näli war? näle diýdim men şoň Halipa göwnünden turup kaprizna adamda. Kaprizna. Oýgaray barak. Ters düşünmäň, ýa-da dogry maýdy. Dogry. Kaprizna. Şul kaprizna adamyň göwnünden turmak diýlen zat uluzat. Mene begenýär. kaprizin näle jogap. Doğruluk tarafından kapriz bolmak. Yok, men günah diýemem. Şol ýaly, şol egzaminden geçmek eýär mene güýçlük hataplar. Şol ýalysladyň owy nemetini bagatyny alan bolsaň onmaly. Diýmekden kämillige tarap bar ýa. Berekellah. Aslında adam her gün her profot özüni terbiýeleýär, kämillige tarap. Berekellah tamam. Ana hormatly adamlar. Şeýdikmem Rüstem Şefaatly gepleşigimiň 4-nji sany tamamlaýar. Fursatdan peýdalanyp gahrman arkadamdy. Arkadaly gahrman serdarymda aşbez ýüregimden sag bolsun aýdýarym. Menim goşulýan Sag bolun. mehriban arkadamyz, gahrman arkadamyz. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyz. Şu öz watanymyzda şeýdip näde nigmatlarymyzy bişirip, düşürip, özümiz ilmide günümde görkezip, hyzmat eden oğlanlaryň janlar sag bolsun. Olara ýol açyp berenler üçin. Sag bolun. Biz hem soňra işgärler şoluň ýanyna bolsak aç galmartlaýar. Sag bolun. Zanyl sag bolsun. Şu prototdan peýdalanyp şular ýalyk owadan afuda paragat, bolelin taçaklamazlar, dürül nigmatlar bar, watanymyz bar, Hudaýa şükür. Şular ýalyk mümkinçilikleri döreden, rahat durmuş döredip beren hormatly milli liderimiz Gahrman Arkadağym, hormatly prezidentimiz Arkadağly Gahrman serdarymyň zanlar fawurdy tutýan il bähbetmişler elmidamara başçylary beterdi. Türkmen halkymydan diňe şular ýaly bol nigmatlaryň içinde şükür edip agly ýer ýaşamak nesip etdi. Berekellah. Ene hormatly ilişler, Rüstem Şeflenat gepleşigine iýdik derlikde tomuş etýän Mehriman ilişleri ýülenmeli. Esasany biziň gepleşigimizde Ayperi toý mekany himayetkarlyk etmeli. Şeýle-de sunmut ýyllydy video studiýasyny ýazgy etmegindäki ajaýyp gepleşigimizde ahyrlap barýar. Elbetde bize şular ýaly ajaýyp zamanan peşeşere Gahrman Arkadaly Gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, başlarynyň dik tutjan tutunmuşlaryň elmidamy rawaz almaly tüy sürümüden ardu etýäs. Täze ýyllar Mutlu oldum. Durun. Indi ýekece zat eýam ýatdan çykyp barýar-da. Meniň gepleşigime o şular ýaly Haripan gatnaşanyn tüy sürümden begenýän. Şonuň üçin men bir Aks Halipamda aýratyn bir sowgat taýýanam. Ýürüýte gepleşigimde bir sowgat gowşurasyň. Mümkin bolsa. mümkin Allah'dan Hudaýa şükür batymyň. Durun, bir munç galyp gelin, Zlatly talamlar Rüstem Şef bilen. Ay, tuğlama. Yo, Halipam, size Dünya Belli Skyward kampaniyasından yürüytü televizor. Mene o ajendalarını gepleşiklerimizi görmek için. Ana adamlar, ana. Rüstem Şef'in gepleşigine gatnaşanlygy üçin Skyward kampaniýadan
Dünya belli Skyward kampanyasının yürüyüp televizyon soğuğun halifasın. Kutlu olsun. Kutlu olsun Halifa. Nesip bolsa, hazır bolsa indi Ahmet Halifa. Size de. Soğudum ma bir munçuk. Aktadıkinin vararan kımmat ne yardı? Dartly talamlar rüssem şef bilen. Emetçi onu kımmat bordu. Çalışacak mı halifasın? Yok çalışmayan ben. Yani turistim patar etti. Hurmatly adamlar. Ahmet ağa. Biz maşgala ol qatnaşýar Ahmet ağa bilen. Yok. Gorkozman. Korkun ben. Ana Ahmet ağa. Jaňyz sag bolsun. Görjeňiz gowluk. Alyp barýan işsende mudam üstünlük. Yetip gelen täzeyle mutlu bolsun. Rüssem şefiň adyna. Yürüyüşün ha. Şu hakikatten bir hem yani şu yattan çıkmaz profot. Rüstem şehrin getleşinde bu üç tagamlarıydı. Halifa'nın şalülözünü, o kebabını, Rüstem şefin induklu unaşını, Kemalcan'ın goy sorularına cevap verdik. Hememine bütün otelliler video stüdyosunun yada geçirmeginde avana tuğulümü. Skyward kampanyasının näme soğutduğuna bilemem, hadi görür, soğuduğunu için sağ olun. Gepleşige çağıranı için sağ olun. Lajan şular gepleşin. Kan mordun besemeyin gatnaşan ayni. Halifa'dan yine bir cevap. Bella näme üçin Skyward faýladyn diýmeň Rahmat. Bil islendik bir soğut ýadygarlyk bolmagyna esasan şo gerekde. Skyward goýýany da ol bir paşty ömürlük diýilen zat da. Şu Rüstem şef ýatlaçyk tatlaň bir. Şoň üçin men Skyward faýladym. Gördün mü? Tutyan yer. Ana hormatly adamlar, Seýdip Rüstem şef wagtly gepleşim geçirip oturýar. Indik sanamda hoş gördük. Siziň hoş, sag bolun. Hem de garaşa, şimdi gepleşiyor. Canım da oldu. Sag bolun.